Python interpretatory. Bu yerde görýän edamız İngilizce environment bizim Python diýip adlandyran zadymyzdyr. Interpretator esasan Python koduny işletýän program. Python kodumuzy faýla ýazyp, onu interpretatora berip bileriz ýa-da kodumuzy gönden-göne şeýle ýazyp bileriz. Interaktiv shell İngilizce shell sözünden alınan. Bu yerde bir goşmak bir ýazsak, o taýda aňlatma bolýar. Şu şekildäki aňlatmalar programmerlemeň baha öndüren kod bölügidir. Ve bize bu yerde bir goşmak bir goşanymyzda iki bahany alýarys. Şonuň üçin bu kod bölügini aňlatma diýip adlandyrýarys. Edil matematikadaky ýaly aňlatmalar Python programa dilinde de bardyr. Başka görnüşli aňlatmany synap görelim. Biriň noldan uldugyny görelim. Log aňlatmanyň bahasy true alýarys. Geljekki bölümlerde şu log aňlatmalar barada öwreniriz. Eger bir uldur 2 ýazsak näme bolar? Bize false, ýalňyş diýip jogap berir. Demek, programmerlemede türkmen dilindäki ýaly hawa we ýok, ýaly true we false bahasy bar. Indi bolsa bir ýazsak we uludur ýazyp, ýöne ikinji bahany goýman enter düýmesine bassak näme bolar? Programmerlemede sintaksis ýalňyşlygy alýarys. Sintaksis grammatika diýmek bolýar. Demek, gepleýän dillerimizde grammatika düşünjesi bolşaýaly. Eger grammatik taýdan dogry bolmadyk sözlem aýtsak, käbir adamlaryň bu sözlemiň manysyny düşünmezligi mümkin. Programmerlemede de hem edil şeýlerek düşünje bar. Demek, bärde aňlatma dogry däl. Ony dogry grammatik ýa-da sintaksis ýok. Şonuň üçin Python interpretatory ýalňyşlyk gaýtaryp şikaýet etdi. Şeýlelik bilen bu interaktiv shell Python kodu bilen çalt syna geçirmek üçin ajaýyp usuldur. Emma biz asıl programmalary bu şekilde ýazmaýarys. Bize kod redaktor gerek. Ve men size indiki leksiyada onu görkezerdim.